Çıkış edenler Türkmenistan'ın prezidenti wezipetine Dalaşger Bekmuradowyň ýol başçylyk we gurumçylyk babada ukybynyň bardygyny aýratyn belediler. Ol ussat hojulukçy bolmak bilen bir hatarda sagdyn durmuş ýörelglerini agrarly, halkymyzyň döreden milli gymmatlyklarynyň ähmiýetine düşünýän we öňde durýan wezip bilen durmuşy geçirmegine ören jogapkärlik çemeleşýän adam hökmünde kärdeşleriniň hormatyna münasip boldy. Agajan Bekmuradow 1995-nji ýylda Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluş Institutyny tamamlap, inženýer guruluşçy hünerini elaldy. Ol ödürlü ýyllarda Mary welaýatynyň etraplaryň häkimliklerine, Maltun adyna ýaşlar ulamasynyň wekil wadyr etrap mejlisinde, kärdeşler arkalaşyklarynyň wekil wadyr etrap birleşmesinde işledi. 2017-nji ýylyň aprel aýyndan bäri Mary welaýatynyň häkiminiň ornbasary wezipetinde işleýär. Nowatdan daşary gurultaýa gatnaşyjylar ýolbaşy wezipede bitiren hyzmatlaryny, iş tejribesini, belent işçilik hem ahlak häsiýetlerini belläp, ony ýurdumyzyň en ýokary döwlet wezipetine Dalaşger hökmünde ködürilmek barada çözgüt kabul etdiler. Çykyşlar tamamlanandan soň Bekmuradowy ýurdumyzyň prezidenti wezipetine Dalaşger hökmünde ködürilmek barada kararyň taslamasy tesi goýuldy, hem bir agzdan kabul edildi. Mary welaýatynyň häkiminiň ornbasary Dalaşger bildirilen anam üçin hoşallyk bildirip, oň ören uly jogapkärçilikdigini hem bu anamy ödemek üçin ähli tagylarlar etjekdigini aýtdy. Dalaşgerleri ködürilmek dowam edýär. Ýakyn wagtda ýokary döwlet wezipetine beýleki Dalaşgerleriň adlary belli bolar. Bu bolsa prezident saýlawlarynyň giň bäsleşlik esasda geçirilýänine aýdyn şaýatlygy diýär. Häzirki jemgyýetçilik syýasy mögsümiň Türkmen